Türkmen telewizionyasy öňkü ministriň we beýleki tutsaglaryň teletobasyny görkezdi. Resmi Aşgabat haç paraxorlugyny boyun aldy. Korrupsiýa päsgelçilikleri we korrupsiýa maglumatlarynyň eli ýetersizligi boýunça dünýäde birinji ýerde durýan Türkmenistanyň häkimetler işini düýpli kemçilik goýberenligi aýdylan öňkü resmiýetiň käbiriniň garşysyna jenaýat işiniň gozgolanyny barada garaşsyz neşirlerde peýda bolan maglumatlary türkmen resmiýetleriniň arasyna giň ýaýranlyk aýdylýan korrupsiýa faktlaryny ýene bir bölüklüğün tasdik etti we Nowatdaky telewizioniýa tobasyny 13 sentýabrda efire berdi. Türkmenistanyň baş prokuroru Batyr Attaýewiň 13 sentýabrda geçirilen hökümet mejlisini onandyrmagyna görä, jemgyýetde paraxorluga garşy aýgytly görüş alınıp barlýar. Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň baş direktory wezipesinde işleýän Muhammed Muradow, ministrler kabinetiniň dokma senagaty bölüminiň müdiri wezipesinde işleýän Begelow bilen dilleşip topar bolup daşary ýurt kompaniýalaryna aviakerosini satyn almaga ýardam edenlikler üçin para alypdyr. Döwlet haryçy mal birjasynyň birja sewdasyny gurujy bölüminiň başlygy wezipesinde işleýän Aýdoduýew, geçirilen birja sewdalaryna neft gaz önümlerini satyn almaga ýardam edenlik üçin dürli kompaniýalaryň ýolbaşçylaryndan para alypdyr diýip baş prokuroruň hasabatyny aýdylýar. Baş prokuror telekeçi Çary Muhammed Kulowyň we beýleki käbir öňkü resmiýetleriň garşysyna gozgolan jenaýat işleri barada hem gysgaça maglumat berdi. Kulowyň hiç ýyly salgy tölemän bir kanun telekeçilik işi bilen meşgullanýanlygy, gümrük gödäwçiliginden ruhsatsy we gizlenlikde uly möçberdäki daşary ýurt valyutasyny gaçak ýol bilen alyp gitmegi maksat edinenligi aýdylýar. Golaýda sewda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri wezipesinden boşadylan Amandurdy Işanowyň işden boşadylan wadyna tutsak edilenligi barada resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar ýaýrady. Emma inni işden giç ýaşy diýilenligi häkimetler Işanowyň gulluk ygtyýarlyklarynyň hyýanatçylykly peýdalanyp türlü jenaýatlary baş goşanyny tasdik edýärler. Işanow döwlet haryçy mal birjasynyň başlygy wezipesinde işlän döwrüne geçirilen birja sewdalaryna Kulowyň haýyşy boýunça daşary ýurtlarda hasaba alynan kompaniýalara nevit önümlerini arzan bahadan satmaga ýardam bermekde we ýene bir näçe jenaýatda aýplanýar. Galybersede baş prokuroruň hasabaty bilen Türkmenistan ýurtda onlarça ýyl bäri döwlet serişçileriniň hasabyna gurulýan ýyllyk haç ziyaratlarynyň dinarlardan para almak üçin ulanýanlygy barada ýyl içinde ýyllar boýu edilen gurrunlary resmi taýdan tasdik etdi. Bu tasdiknama Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky haç ziyaratlary we para peşkeş meselesi barada efire beren Nowatdaky gepleşiginiň ýurdun baş müftisiniň täzelenmeginiň ýyzyanyna gawat geldi.